Türkmenistanda dowam edýän ykdysat çökünlük we häkimetleriň nowatdaky wagtlaryň uğur tapyjylygy inni gelip bolşan habarlara görä hususy mallarçylyk kozuluklaryny hem syýlap goýmajagy meňdýär. Hökümete mejburi mal kömegini etmekden boyun gaçyran adamlar ähli malyny aldyrmak howpy bilen ýüzeye bolýar. Bu habar Türkmen prezidentiniň öz adyna haýır sahawat gaznasyny öredip emerlarlara sahawatçylyk görellerini görkezip başlan wagtynyň ýanyndan geldi. Mart ýene ýene hususy mallarçylyk kozuluklaryndan maliýany alýar. Adamlar tagtybalar etrafyndaky döwlet telekeçisine mal bermäge mezur edilýär diýip ýerli habarçy aýtdy. Çopanlar öňkü elek mallary özüni telekeçi diýip tanadan bir adamyň alyp gidenligini gurrun berdiler. Fevral aýyny habarçy gara mallarynyň baş sany müňden geçýän adamlara kanun mal salgydynyň salynýanlygyny, degişli adamlaryň tagtybalar etrafyndaky döwlet mallarçylyk gürleşigine meýletin mezuri goşant goşmaly bolanlygyny aýtdy. Bu gedegen mallar öňkü edekki ýaly döwlete kömek diýilip ýygnalýar. Emma çopanlaryň käbiri ol mallaryň daşary ýurtlara satylýan bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Mal eýeleri açyk aýdyp bilmeseler-de ara kän salym-salman kanun mal ýygnalmagyndan nägile bolýar. Odalam ýaňy mal ýygnadylar. Köp wagt hem geçmedi. Türkmen mallaryny goşant diýip mallarymyzyň bir bölegini elimizden alyp gitdiler. Ýene döwlete mal kömegini bermeli azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan mallar fevralda beren mallarynyň sanyny anyklaşdyrmagyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, öňküde häkimetler mallarlar bilen nähilem bolsa sypaý gurlaşdylar. Haýyş etdiler. Türkmen mallaryna kömek edin diýdiler. Emma inni haýyş etmek beýleki ýok. Bu gedek mal naşıyan çelekli ulu maşin barar. Mal alıp gaýdar diýdiler. Bolanyp mallar gurrun berdi. Fevral aýyny azatlyk bilen gurlaşan mal eýleriniň biri hökümeti ýok diýip bolmaýar diýipdi. Aýdylmagyna görä, ýok diýip bilmeýänler köplenç odal düşegüntli diýilýän wezifelerde işlän emerlarlar bolup, olar döwletde işlän wagty bilen bagly jenaýat işleriniň açylmagyndan gorkýar. Goňşulukdaky mal goşunyň eýeti fevralda mal ýygnanlaryna nägile bolup, mal almagy gelen adamlar bilen gatrak gepleşdi we olaryň talep eden malyndan az mal berip azatlyk bilen gurlaşan mallar adamlaryň adalatsyzlyk bilen alalaşmaýanlygyny belledi. Ýöne soň şaýatlaryň gurrun bermegine görä fevralda hökümetiň kanun mal salgydyny ýok diýmäge synansan mallary prokuratura çağırdylar. Ol bir hepdeden gowrak wagt çölde görünmedi. Goşuny gelmedi. Odalam käte öýüne giderdi. Ýöne oda öglenmän garybyň maly gözüniň öňünde diýip 2-3 günden mallarynyň ýanyna gaýdyp gelerdi. Ýöne soňky edek oda öglenlige gelenden soňam bir hili başga adama öwürlenýär boldy diýip mallar ol adamyň gaty gorkulyny meňzeýänligini aýtdy. Fakir öz bilen gurlaşyp başlady. Öýüne ýa bir tanşyna telefon etjek bolsady, meniňki dinlenýän bolmasyn diýip öz telefonundan jaň etmeýän çopanyň ýa çolugyň telefonuny soraýardy. Dün ýene mal soraýarlar diýip jaň etsem, sorasalar bermeli bolar diýdi. Olal mallarymyzyň iň arasalaryny, daýaglaryny saýlap aldylar. Ýene şeýseler özümizde gotur açan, keselli mallar galar diýen adam inni ýok diýsen, ähli malyň alyp özüň hem ýok ederler diýen pikirde diýip, azatlygyň söhbetdeşi mal eýeleriniň köpüsiniň häzir narhlar gowka mallaryny satmagyň pikirini diýenligini hem sözüne goşdy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti 1990-njy ýyllaryň başynda hojalygyny mal saklajak we köpelçi adamlar üçin dürli ýeňillikleri wada berdi. Emma öň belli bir derecede amatlyk hesaplanan hususy mallarçylyk hem döwlet eýçiligindäki mallaryň köpçülikligiň ýok edilmegi netijesinde hökümet korrupsiýasynyň nowatdaky nişanasyny öwürleýär diýip ýagdaýy ýakyndan synleýän ýerli synçy azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň sözlerine görä döwletiň kanun mal salgydy odal döwlet işinde işlän. Soň biznes, telekeçilik bilen meşgul bolan adamlar bilen bir hatarda öz arasy häkmeti bilen mal edinen adamlar hem gorkudýar we önüm önürjüleriň elini işden soğudýar.